Indi ýöne şu täze Türkmenistanda boljak zatlary halk ine şu gepleşikden diňlesinler. Nähili ýeňillikler boljak, nähili gowulyklar boljak, halk nähili eşretde ýaşajak, ine muňa gaty gowy dykgat etsinler. Bolmasa biz bar-a öz özümiz eýe çykmasak ýurdumyza, bize hiç kimem gazanyp bermeýär. Biz öz biz bize ýeteris bolmaly-da, biz bize ýetmeli. Özümiz bir-birimiziň elimizden tutmaly, destek bermeli. Ine Nyýazow geldi, dokuzynjy klas edendir. Gyzlara okuw gerek dälem diýdi. Adyny ýazsa, adyny ýazmany bilse boldy diýdi. Dokuzynjy klasam daşary ýurtlara okuwa gidip bilmeýäň. Türkmenistanyň içinde bir topar pul berip şeýdip okarsyň diýlen bir manyda etdi ony, bar-a. Ony şeýle etdi. Ondan soň indi on bir, on ikinji klas boldy. Häzirem indi halkyň arasynda şeýle bir myş-myş ýaýradyp görýär-de, öňünden şeýdip görýär. Indi halkyň dawleniýesini barrak görýär. Men bir ýakynym bilen gepleşdim-de. Urra diýe, indi ekzamenem ýok, hezil boldy diýe. Özüniň bilimsiz galjagyndan habary ýok şo gyzjagaz. Urra diýe, hezil boldy diýe, indi ekzamenem ýok diýe. Türkiýede bolsa bar-a, okuw diýip aglaýar, okajak diýip aglaýar, ekzamen diýip aglaýar. A biziňkiler näme diýer? Boldy, kanikula bir girsem, uff, hezil etdim, dyndim diýer. Ýa gidýär gelýär, sadaka gidip gelen ýaly gidip gelýär. Indi şu çagalar döwletimiziň, watanymyzyň geljegi şular. Indi bu yzyny alyp gitjek çagalar da şular. Şular bilimsiz bolsa näme bolýar? Gurbanguly bolsa täze ýurt gurýar, täze döwlet, näme, täze şäher gurýar. O bularam bilimsiz jahillerem oturyp, o täze Daşoguzyň bir palçygyň içinde oturýar-da, Aşgabadyň ýanyndan diýip bir täze şäher gurlupdyr diýýär. Ine bu akyl, akyl muňa ýetýär. Türkmenistan nirä gidip barýar? Balota, çümüp gidip barýar, ýok bolup barýar. Diýlen zat ýok. Balagyny pasyrdadyp, owganlar mamasynyň öýüne gelen ýaly arkaýyn gelýärler. Näme üçin Daşoguzdan Aşgabatda arkaýyn gidibilmeýärler? Arkaýyn gezip bilenaklar. Aşgabatda polisiýalar inşaatda işlände aýlyk aljak günleri inşaatyň töweregi.